İkinci bab. Oğlum, menin sözümü kabul edip, buyruğumu kalbında saklasan, danalığa kulak asıp, düşünce yüreğini versen, hovu, paykası çağırsan, düşünce yalvarsan, onu kümüş yağlı gözlesen, hazine dek ağtarsan, şonno repten korkmokluğa akıl yetirip, Hudaýy tanamagy başararsın. Çünkü danalyk berýän reptir. Bilim hem düşünce onun ağzından çykýandyr. Ol dogruçyllary yardam berýär. Sadyklıkda gezýänleri galkan bolýar. Ol adalat ýollaryny goraýar. Özüne sadyklaryň ýolunu goraýar. Şonno dogruçyllyga we adalata akyl ýetirersiň. Adıllığı ve yaxşı yolu düşünürsün. Çünkü danalık senin yüreğine girer. Bilim kalbine hoş yakar. Akıllılık seni korar. Düşünce sana sereder. Danalık seni yaman yollan, yaramaz gepleyenlerden halat eder. Olar doğru yolu taşlap, karanqılık yolundan yürüyeler. Yaman iş edip şaatlanyalar. Yamanın yaramazlığına kuvanyalar. Olaryň ýollary egridir, ýodalary öwrümli. Hudaý bilen ähdini unudandan, başdaşyndan aýrylşan aýallan, dili süýjü keseki zenandan danalyk seni halat eder. Çünkü onuň öýü ölmel tiýer, ýollary zeminiň teýini var ya. Oň ýanyna giren ýydyna dolanyp bilmez, gaýdyp yaşayış yoluna yetmez. Şoň üçin yaxşı iş edýäniň ýolundan ýöre. Dogruçyllaryň ýolunu tut. Çünkü ýurtda dogruçyllar mekan tutarlar. Sadyklar şol ýerde galarlar. Ýöni yaramazlyk edýänler ir ölerler. Haýynlar kökü bilen gyrlarlar.